وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وبدنيان دير لغي هي سات دالدر مگر بيهودة وأوينر وتحقيق آخرة يدر حقيقة دير لغنن أي اگر شولر بلتلرد. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. بس وقتی که کافرلر ناو منذلر شنو يلث بقيغاتا تشتلر خدای عبادت خالص edip bir خدای çağıryarlar. Pes وقتی که Allah tebarek ve taala şolara necat berse ve salamet saklap quriyere ve sahilga çıkarta nagah şolar yine müşrik bolyarlar. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. Ve ozalqa adatlarına bararlar ta naşkurlyk etsinler deyip bizim şolara beren nimetlerimize ve az müddet peydalansınlar deyip pes tizlikda etyan amallarının aqibetini bilerler. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Aya ehli Mekke görmediler mi ki tahqiq biz şoların şehirlerini muhterem o emnu amanı edinligmidi. Ve halin ki Mekke'nin etrafından Arapları esir ediliyar ve öldürüliyar. Aya şolar batıl zada iman getiriyarlar mı? Ve Hudaýyň nimetlerine kafir bolyarlar mı? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ. وَكِم zalim raqdır ol bir adamdan ki Hudaýa yalanny nisbet berýärdi. Ya haqqy yalan bilýärdi. Wagty ki haq şolara gelenni. Aya cehennemde kafirler için cay yoktur mu? وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Ve ol tora adamları ki bizim hakkımızda kuşeş edipdiler. Elbette biz şoların hak yola hidayet ederimiz. Ve tahqiq Allah tebarek ve taala yaxşı iş etýänler bilen biledir. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Elif lam mim. Muteşabih ayetlerdendir. On manisini Hudaýa tapşyrmalydyr. Ol Hazreti Resul Ekrem bilen Allah tebarek ve taala'nın arasyndaky esrarlardandır. Gulibetir Rum. Rum mağlup boldy. Fi adnal ardı ve hum min ba'di galabihim seyaglibun. Yaqin yerde o şolar mağlup bolanlarından soň tezlikde galip bolarlar. في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. Bir neçe ýylda awwalda we ahyrda Hudaý üçindir ämr. Yani şolaryň mağlup bolmagyda, galip bolmagyda Hudaýyň ämri we qazasy bilendir. We Rum galip gelen gününde müminler hoş bolarlar. Binasrillah yansuru men yasha ve huvel azizur rahim. Hudaýyň nusraty we ýarylyk bermegine Allah tebarek we taala halanyny nusrat we ýarylyk berer. O şol tamamy işinde galipdir